Salam, hormatly yurttaşlar. Bugünkü hepden cemmene bağışlanan söhbetleşligimi awwatydan ötün soramaktan başlamakçı. Bundan 2 gün ozal. Saparaga bilen biz gepleşip geçirmelidik. 6-njy gün akşam ýöne bolmady. Tekniki sebeplere göre ya kömüründen ya demirinden değil şey yer bilmedim. Kompýuterda bir zat boldy men tarapdan onsoň çykyp bilmedim. Indi bir ady düzelen ýalyk göreli. Şoň üçin sizi garaşdyrmamyz üçin sizden ötün sorýar. Indi hepden wakalaryna geçsek, hormatly ýurtdaşlar, men şu günkü siz bilen etjek bolýan söhbetleşdigimizi bir blogger diýip aýtmaýyn, analitik diýip bir ýaşul bar. Ady Yuri, familiýasy Şweds. Onuň internetde öz ýörüýte kanaly bar. 1.200.000 golaýanyň köpürak abonatçysy bar ýa häzirki zaman ýaşda ulanýan dilini aýtsak patpisçigi bar. Ene men elmedam şu Ukrayn meselesini Amerikan ýa-da bir Ýewropa meselelerini ýa-da Russiýa-Ukrayn uruşy meselesini Hytaýly siýasatda esasan dinleyen analitiklerden biri şol Yuri Şweds. O Yuri Şweds odal ýerde SSR zamanına ýanky agent bolup Amerikada işlen, sonra bundan 30 ýyl ozal Amerika göçüp şo taýda ýaşap beren adam. Onuň edýän analizleri elmedam beýanatyny tapyp durdy. Ya bolan faktlardan ya bolup duran faktlardan uğur alıp analiz berýän adam. Indi şonuň 13 aprelde evden çıkışı var öz sahypasyny ya saytyny. Rusça şonu näme diýip aýdylýar? Pentagon подготовил акт о капитуляции Российской Федерации diýdi. Pentagon ýanky Amerikan harby ýemesi bolýar. Edarasy şo taýda ýam Russiýa Federasiýasynyň kapitulasiýasy barada karar ýazylyp başlanypdyr diýip şolary pikir ýöredilýär. Ya aýdan zatlar bar şu mesele boýunça. Ýöne men o taýda men ünsüni çeken esasy zat başy 2 zat. Birincisi Ukrainada korrupsiýa bar. Türkmenistanyň tapagy ýok. O taýda korrupsiýanyň öňkü Sowet giňişligini şu diňe bir Pribaltika Respublika diýen meselen galan respublikalaryň ählisinde birini köpürak, birini azrak o korrupsiýa bar. Korrupsiýada döwletiň düýbini opurýan iň uly bir betbagtçylyk. Ene şol Ukrainadaky korrupsiýadan başlapdyr. O taýda näme bardy görüngi diýe. Geçen ýylyň hasabyna Ukrayn hökümeti şol Orsiýet bilen şertname barlaşyp Orsiýetden arzan bahasyna Salyarka var, tanka zady beterleri şolar da prak edilýär, Salyarka bilen işledilýär. Ondan sonra Salyarkany Orsiýetden arzan bahasyna satyn alyp o Amerikalary da biz ine gymmat bahadan satyn aldyk ya başga döwletlerden getirmeli boldyk diýip ine artdyryp ýazylypdyr da. Ondan şol ara tapawdan özüni urýan ekeller, ýa-ni çynownikler, Kiýewdakylar. Onun utan aýdyp çekinip oturunak. Şol ýema Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiň ofisi bar da, ofis diýmek şoň bir diwany ýa dolanlar organy. Ene şo taýdaky çynownikler edýän işi. Indi jemmi şol geçen ýylyň hasabyna şu Orsiýetden satyn alan arzan Salyarkasyny gymmat bahadan görkezip öz jüwlerini uran ara tapawdy $400 milyon diýip ana Yuri Şweds mysal getirýär. Indi şondan aňryk gitdi, ýa-da indi şol ikinji mesele geçmäkä şu taýda aýdyp geçeýin, elbetde Ukrainada korrupsiýa meselesini SSR ýykylar bäri güllä besýär. O bar.
islenlik prezident gelenne de şoň töwereginden gadymly ýetişbilliginiň ogurlyk edýärler. Ol hem bar. Men bir näçe çykyşlarynda aýdyp geçipdim o ene şu uruş botaran soň Ukraina ýeňiş gazanan soň bizem şol Ukrainadaky ol dörli döwürde dörli wezipäni ýelen o çynowniklary o şol sany Yulia Timoshenko o Dmitri Firtasha we yenem başgalary biziň öz bildirjek o günämiz bar. Olardan biz jogap soramakçy. Öz döwründe Sapar Murat Niýazow bilen Gurbanguly Berdimuhammedow bilen nädip biler ýanky sahnaň ýeňsesinde türkmen gazyny Ukraina aktarmak barada ya Orsiýadan üstü bilen türkmen gazyny çykarmak barada biler nähil şertnamalar baglaşypdyr. Bahasy näçe o Türkmenistany peýdaly bolupmy, şolar ýazyarly bolupmy, ara tapagyna bilen iýen pullary näçe. Şolar hemmesini biz soňra öne açyk suw ýemesini çykarmakçy wagty gelenini. Şoň üçin biz aýdy o Ukrainada korrupsiýa Türkmenistanyňkydan pesde. Indi şol meselede indi şol görýärmi? Uruş edip dur Ukrainada. Halk adamlar Ukrainan garazdalary ya ýurdun daşyny akylar Ýewropa beleleşiginden Amerikadan, Kanadadan, ay dünýäň ähli döwletinden diýen ýaly ene Ukraina halkyna kömek gelip durdy. Hem humanitar kömek, hem ýara kömegi, hem el kömegi, hem dil kömegi. Ýöne şu gelýän kömekdenim ene bular özlerine hyýanatly ýa jenaýatçylyk ulanıp ene diňe şol Salyarkadan ogurlarlary $400 milyon. Ene uruş gotarar bol bulan hemmesi jenaýata çekilmeli bar. Indi şu taýda ikinji fakt bar men gelňärlerim ýurtdaşlar. Ýuruş şöbes aýdy. Şol ýanky Amerikan goşullary ýeme salnanyny, Awganistana salnanyny 2001-nji ýylda çykarylanydy. 2020 ýyllap şu taýda Amerikan goşullary durdy. Diňe Amerikana bütün Ýewrosaýyzyň NATO goşullary durdy şu taýda. Ýewrosaýyzdan bar ol fiiller ya Şwedler ýa NATO-gy aralygyna girenap ýöne bolanyň bir bölük harby goşuny şu taýda bazalary gorady, şäherler gorady, şu taýda şular ýa funksiýalary wezipäni ýerine ýetirdiler. Indi aýdylýan zat ýöre Şwedsiň getirýän misaly şol tagam bir belli bir meşwerde harby tehnika akidilenne Ýewrosaýyzdanam, NATO-danam, Amerikadanam. Şu Amerikalılar kıynaydip berýärdi. Şu tak ýanky akidilen tankları, bron transportörleri ýalnys bilen üpçün etmek üçin bular Salyarkany ol Saudi Arabistanyň ýene bir ýerden alyp getirip ol deňiziň üstü bilen Pakistanyň deňiz portlarynyň birine getirip düşürýärler. Şo ýerdenim benzavoda bilenmi ýa esasan şol vertolyotlary, samolyotları ýüklenýär soň şu aýdel näçe tonnalyk sisternalar olum paraşuda daxilýär soň şol barmaly ýerine meselem şu taýda harby bölüm duran bolsa çölüň içinden, dagyň içinden jülgedem şoluň depesinden şu baran ýerine şonu paraşutly goýberýär ýere gonup bolanyp ýa gonsa atyljak ýa urulyp ýykyljak ýa-da şol ýerlere geçmesi kyn ýollary ýapyk. Şoň üçin şeýtdirip Salyarkany akidýan ekenlerde Awganistanyňky goşullaryň ýemesine bazasyna. Indi näçe durýar diýen baha soru bardy. Ine şoňa şu Salyarkanyň bahasynyň näçe durarlygyny ýa Amerikalılar näçe tölerligini şu Salyark üçin diýin şu aýyň 13-näki çykyşyna ýuruşyna aýdyp berýär. Şu iki çıkışı var da 13. Aprel'de birinci çıkışı var, sonra ikinci çıkışı var. Şu ikinci çıkışının adı şol Pentagon Podgotov akt kapitülyasiýa Rossiýa Federatsiýasynyň başyndan seretseňiz 13. minudyna çelli tamamlanýar da şu taýda Ukrainalyň näçe Salyarka ogurlarny, näçe pul ogurlarny, onsoň şu Amerikan 20 ýyllap şol goşullaryny şu taýdaky Ýewrosaýyzyň goşullaryny üpçün etmek üçin
näçe nyrkdan salyarkan satyn alylygyna maýdyk geçili. Indi şu ýerde bir ürs berin, näçe nyrkdan, ýa näçe pul töläp şu salyarka akydylipdir Amerikalılar. Bir galony diýär-de galon näme 4 litr boly. Bir galony üçin Amerikalılar $400 töleýän ekenler. Şeýle gymmat fantastik bahadan salyarka barp ene şol goşunlary ýetirilýän eken. Hep onu vertolýoda ýüklap akçyk bolsaň o paraşutlar ýemçe olan bir gezeklik hemmeci. O ikinji gezek ulanyp bolan akyara düşenden soň gutordy. Ine şolar ýalyk çykdyjylar bilen şo taýda goşun saklanypdyr. Indi men pikir edýän, diýmek bir galony 4 litr $400 bolan bolsa diýmek 1 litri $100, bir tonnasy $100,000 bolýar. Bir tonna salyarka $100,000. 20 ýylda gör wak näçe 100 ýa 1000 tonna, 1000 tonna salyarka gerek boldy. Şo harjadyldy şo taýda o wagtda. Näçe milyard dollar bolýar. Indi şu taýda sorag ýa çykýardy. O näçe on Amerikalylar hol gidip bol Arabistandan alyp o taýdan aýlawly ýollar bilen o deniziň suwuny üstü bilen getirip Pakistanyň o çetine düşürýär. Soň onu bütün Pakistanyň üstünden geçip Awganistanyň ähli territoriýasynyň üstünden ýal geçip Amerikan goşullarynyň duran ýerine ýetirilýär. Benzawodlar bilenmi ýa aýdalany vertolyot samolyotlar bilen paraşutly taşlanýar. Näme üçin bular şu salyarkany Türkmenistanyň satyn almadylar? Ya näme üçin şu salyarkany Türkmenistan Amerikalılara satmady? Gelin indi şu taýda bir kanun tarapyna seredeli. Niyazowdan başlap ta Gurbangyra çelli bulan galkan edip tutunýany ine biz garaşsyz beýtarap döwlet. Şoň üçin biz hiç bir taraplara goşulsam da hiç bir şular ýaly işi edemizdik. Şeylemsin. Gelin seyredip görelim. Ine o Amerikalılar dur. Ya goşunu var ya harbi bazıları var o Awganistanyň içinde. Sen onları satma salyarkanı. Sen sat Awganistanyň hökümetine. Sebäp o Amerikalılar şol hökümeti gora gotyr, ýasaklap gotyr. Şol hökümetin etmeli işlerini, planlaryny bir bölegini şolar gorap saklap amal edip gotyr. Sen sat Hamid Karzaýyň hökümetini şol döwür, şol Awganistanyň prezidentidir. Sen Türkmenistan bilen Awganistan arasynda şertname baglaşdy, salyarkany şolara sat. Pikir edip görün. Bir tonnasy $100,000. Akyla sığjak zatmy şo? Sen şonu 50,000'den sataý şolary. Eger olar aňyrdan şol Arabistanyň üstü bilen aýlap, Pakistanyň üstü bilen Awganistany getirilýän bolsa, sen şonu bolýarmyn ýapy wakatyna beren $50'dan tonnasyny litrini alyň menden ýa $50,000. Ana şertname baglasyn Karzay meniň hökümetine satýan, şol Awganistanyň hökümeti däldi şol halky, şol hökümeti şo edilýän reformalary gollamak ýa ullanmak üçin haýyş etdiler. Menim şolary satyp otyryn. Men Amerikalylary salyarka satmak. Men Awganistan resmi hökümeti bilen şertname baglaşyp satýan ýene kim gelip Türkmenistanyň elinden tutardy ýa käýärdi ýa şolary aýdyl bir haýbat atardy. Hiç kim. Ýöne şonu etmedi Türkmenistan tarapy. Şoň ýoksam şol bir sewda Amerikalyň salyarka sewdasy ol 2001-nji ýyly Niýazowyň döwrüne başlady. Niýazow şol döwür orsiýet eýa burnuny halka salyp aýagynyň aşagyna çökerdi. Ýoksam şol 2003-nji ýyly Niýazow gol çekişde Putin bilen Türkmenistanyň emmesini gazyny 25 ýyly bir bahadan satmak barada. Ol eýam şo döwür boýuna gynçlykdy. Orsiýetin aýag astyna durarlygyny aňlatdy Türkmenistan. Ene? Ondan soň onu 15 ýyl Gurbangyla oturdy. Ütkan zat ýok. Bir salyarka ýygryp ýyllap hana litri $100'dan Awganistany daşaldy. Amerikalylar şo puly töledi.
Näme üçin Türkmenistan almady? Her bir adamda sonra ýa çykýardy. Bizde şol salyarka leýs bolup ýatyr. Näçe diýsen bar. O zalim şol satılıp diýende Owganistana ertilip durdy Sowet zamanynda. Şol SSR ýykylandan soň Türkmenistan Niyaz anylkylary yaranjak bolup taliplere beýlekisini. Ana hemme ýalňyzy ugradyp durdular. Ok yarawy bilen bile. O nahil onu bir taraflık bir meselede olara päsgelçilik berenak emma salyarkan satman bolsa päsgelçilik berýär. Ýok. Muň sebäbi diýibinin başga zatdy, ýurtdaşlar. Sebäp şu salyarkany Owganistany satmagy Orsiýa gadagançylyk girdi Türkmenistan üçin. Sebäp şol salyarkanyň ahyrky netijede barıp şol Amerikan tanklarymy, biran transportörlerimi beýleki tehnikasyny goýuljak ýa ullanıljak diýip. Şoňa ursat bermedi türkmenleri satmagy. Ine biz aýtýar, Türkmenistan öz başlyk we garaşdyk kagyz ýüzünde. Iş ýüzünde ine 20 ýyllap ine şol satylyp bilinjek ýa ummasy girdi alınıp bilinjek salyarkany satmany oturdular bizinkine şol. Orsiýadyň bir diýenini kire gaýtalatmajak bu. Ine bolunda. Barda. Ýoksa Amerikalılar hökmen ýüz tutunlar Türkmen hökümetine de. O laylap getirinin aňyrdan. Ine gönüce ýol bar. Ozal daşalyp dursa Sowet zamanyny soňam o salangyň üstü bilen öýreti ýol bar gatnap duran Kabula gitjekmiň sen bärki welaýatlere daşajakmy. Hana daşa salyarkan. Daşap durdular. Men özüm bilýän şu perawozçyk bolamsaň başda şol nahil maşyla bilen bize şol aerodromy salyarkan nahil getirilenini bilýärler, ne bilen haýsy maşylar. Şo dowr maz kysymly maşylar bardy, Minsk awtozawod çykarýar. Şol kiçik öwrümse 7,5 tonna alýar. Ulug öwrümse ýanky teze 22 diýe teze 22 bolanmada şo toplewo zapravşyk 22 tonna alýanym ulusy. Ine şo maşylar bilen ine Owganistany iýdi zulman ine ýük gatnadylar, ýalňyz gatnadylar. Näme üçin maşylar ba ýalňyzyň leýs, näme üçin sen onu satana? Hamid Karzaýyň hökümetine. Täp Moskwadan Kremlden Putin kakasından balara ursat diyor. Şunun için satılmadı. Diyorum Türkmenistan girdecesi zalini. Ne fakt? Ana yuri Şves getirip oti. Açında seyredin. Okan görün. O ne şol 13. Aprel'laki çıkışını var şol. Şol baştan açtan ama Ukrayna korrupsiyasını görürsünüz. Nahil otaydı pul oğurlanıyor. Hemen şol 20 yılda Türkmenistan'ın yitiren bahvidini görüp bilersiniz. Men şonu gördüm, sizden görüp bilersiniz. Ine tragedi nirde, ine betbazçılık nirde, ine hayırlık, ine vatan dönüğü deyip bilsini şoloraydı ya. Vatanın bahvidin iyidirlemeyen adam elmidam dönüktür. Men pikirim şol. Görün bakın bir sinedine yurttaşlar. Şunça milyard dolar hani Türkmenistan'ın kaptalından geçip gitti. Şol dine şol devlet yol başıt değillerle hain bolurluğu için. Yoksam şu milyardlar yurdun içine halka singdirilen bolsa, sağlığa ulanılan bolsa, ılıma, bilime, ene çağıların sağlığını harc edilen bolsa, hiç kim yurdun daşına gidip işlemelem de bir pikir edip görün. Her yıl neçe milyard dolar hani yele savuruldu Türkmenistan'ın deninden geçip gitti. Dine bir şu meselede değil, hemme meselede şeyle Türkmenistan. Näme ol Kaspy denizinden kurulan deniz portu Türkmenler için urulum? Yok. Yani şu Orsiýa Federasiýasy şol portun üstünden yüklenip bilen yüklep bana Astrahana Derbent'e 2 tane öz portu var. Kaspy denizinin öýünde. Şoňa da şap otyl. Türkmenin nebitem, gazam, benzinim, salyarkasam hemme zadyny aktyrylypdyr. Kim on hasabyny sorapdyr? Gurban bolýan on çağat oğlunun eden işlerini. Yok. Hiç bir hasabat yok. Soruyan millet yok. Hasabat olurum, hasabat berçek bolup oturan adamlar da. Hiç hasanım son etmendiler. Ene bolýan zatlar şu.
Ne şu hepde ne şu zatlaryň üstüne durup geçeýindim. Ýurtdaşlar sebäp bir artyn harmanlanan beter. Beýle talançylyk. Ýurtda baýlyk galmady. Hemme muğda kydyryp dur. Muğdan amardan çykarylyp dur. Men şu Türkmenistan gaznasyny ýa-da hazinasyny gara şaý köpüňi ýoklugyny näçe eder aýtdym. Ýok, şol boş takrap ýaty içini sübselämeli. Burada hiç rezerv yok. Hemme puli, hemme gelýän dolarlary beýlekeýini şol Orsiýada yaranjak bir bölegine epeslisin şo tawry diýip, galanja zatyna mana harid edip, Owganystana şol taliplaryň hökümetini gollamak üçin uğratdylar. Ne bar bolýan zat şu ýurtdaşlar bärde bir azajyk oturup siziň bir şu zatlardan baş çykarmaňyz gerek. Oýlanyň, pikirleniň, seredin, görüň. Şu baýlyklar hemmesi siziňki, halkynky, döwletiňki, Gurban Gulen tohumynyňky däl. Ya niýazyňky däl. Biraz hasap soramany öwreneliň. Men size şonu aýtjak boldum. Mene bir makalaň üstü bilen şunça jenaýatyň üstü açyldy. Ukrainada bolýan korrupsiýa barady, otaýda bolýan oğurluk barady. Biziňkiler görbak näçe oğurlarçy, belki yüzlerçe milyard dollary hani kaptalından aktarıp koyuverdiler. Kullanman. Ya peydalanman. Ne hamşin? Şu Orsiýadyň diýen sözünden çykyp bilmezlik üçin. Size bizim misal getirýän Orsiýadyň agalygy entägem Türkmenistanyň üstünden aýrylanak. Orsiýet imperiýasy entägem sowulup giden akdyýlýanyň anyk sebäpleriniň subutnamalarynyň biri şu. Ondan şolar saraka satylmadyk bolsa, o Türkmenistan tarapyndan yetmezçiligi bolan bolsa, ýene bir zatlar yetmeýän bolsa, kimiň eline işleýär Türkmenistan? Şol döwürki Owganystanyň hökümetiniň peýdasynymy ýa indi şu mahal gelen taliplaryň peýdasyny işledimi? Jogaby açaçarmy? Elbetde taliplaryň peýdasyny şu Türkmenistanyň dymy oturmagy ýa-da etmeli ýerde öz peýdasyndan ýüze urmagy. Putiniň aşagyna Putin'e de şu taýda elmedam gerek zat şol Owganystany şu uruş körap durmalylar. Gerek gelmä soň bas ýawur o dalýa ne onsoň taňyny regionaky uruş halkyň ünsi ömeden başga ýa nasaulýardy. Hani bolýan zatlar şol. Şonçyna menne şol kum hani eşdiýänsiňiz ýazylygydyr biziň habar melemizde mediýamyzda da bar. Talipler gelip puşturlar gelip serhet ýaky otururlar bar ýa-da özbekler, türkmenler, täjikler şolary öz ýerine gowy başladylar, uruşup başladylar. Howuz guran bolýarlar, kanal çeken bolýarlar. Näme üçin edilýär? Şol Özbekistany, Türkmenistany, soňra ahyr soň Täjikistany öz tarapyna ýa öz golasyna geçirmek üçin oýnalýan oýunlar. Orsiýet bir tarapdan özü gysysy diýe Türkmenistanyň üstüne, ikinji tarapdan Hytaý gelýär, pişik basyşyny edip, şol döwletler baýlan arzan alyp gymmat satmak üçin. Üçüncü tarapdan hani Owganystanyň talipler özleri edebilişim şu diýip siýasat ýöredýärler. Bilen mene şu gysajyň içinde oturan bir köp baýlykly kizijek bir millet. Şonu aýdyň şu ullukçy. Bolýanna ýurtdaşlar sag oturyň hemmäňiziň öýüňize salyp.